Adatlyk radiosuna Türkmenistanda helak bolan 18 harby gullukçynyň ölüminiň jikmejikleri barada käbir goşmaça maglumatlar gelip gowuşdy. Adatlyň maglumatyna görä merhumlaryň garyndaşlaryna aýdylşy ýaly köp sanly esgeriň we ofiseriň ölümine hakykatdan hem uly ýol hadisasy sebäp boldy. Şeýle hem habarçylarymyz we çeşmelerimiz ölenleriň sanynyň 30dan gowrak adama ýetendigine habar berdiler. Wakanyň bolan pursady 10dan gowrak KAMAZ kysymly ulagdan ibarat harby kerwen Bekrevedäki garnizona barýardy. Şu günler eskerler garaşsyzlygyň 30 ýyllyg münasibetli bayramçylyk paradyna taýýarlanýarlar. Harby gullukçylary alyp barýan harby kerwen halk hakydasy atly ýadygarlyklar toplumundan gaýdyp gelýärdi. Adatlyň Türkmenistanyň Goranmak ministrligine ýakyn bir çeşmesi häzirki wagtda ýol hadisasynda helak bolanlaryň sanynyň 30 adamdan geçendigine habar berdi. Köp sanly adam helakçylygyna sebäp bolan uly ýol hadisasy 18-nji iýulda Bekrebe şaýolunyň ugrunda boldy. Şol pursat eskerleriň kerweni halk hakydasy ýadygarlyklar toplumundan gaýdyp gelýärdi. Olar bu ýerde Gurban bayram münasibetli gurnulan sadaka gatnaşypdy. Şol güni 18-nji iýulda Goranmak ministrliginiň ýol başçylary garaşsyzlyk gününe taýýarlyk çärelerine gatnaşan eskerler üçin Gurban bayram münasibetli sadaka bermek kararyna geldiler. Sadaka halk hakydasy toplumunda gurnuldy. Bu ýerde çäreler geçirmek üçin uly zal bar. Eskerler günortanlyk naharyny edindiler we günortan saat 2 töwerege 10 çemesi KAMAZ ýük ulagyndan ibarat harby kerwen garnizona tarap ýola düşdi. Ýadygarlyklar toplumynyň ýerleşýän depesinden aşak inip barýarka 8-nji awtologyň sürüjüsi tormuzun näsazlygy sebäpli ulagyň dolandyrşyny ýitirdi. 8-nji KAMAZ ýokary tizlik bilen öňdäki ulagy kakyp onu ýoluň gyrasyna itekledi we ulaglar bir näçe gezek agdaryldy. Ulaglaryň ikisi hem agdarlan sebäpli olaryň ikisinde hem helak bolanlar bar. Ýöne helak bolanlaryň aglabasy 8-nji ulagda diýip Goranmak ministrligine ýakyn çeşmämiz aýtdy. Bu maglumaty häzirki wagtda ölenleriň sanynyň 30dan gowrakdygyny habar berýän ýene bir çeşmämiz hem tasdiklady. Başga da 20den gowrak adam agyr ýaralar bilen ketelhana ýerleşdirildi. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary halk hakydasy ýadygarlyklar toplumynyň köpetdagyň eteginde takminan 100 metr belentlikde ýerleşýändigini bellediler. Olaryň sözlerine görä Bekrebe şaýoly henidem ulag hereketine ýapyk bolmagynda galýar we ol ýerde awatlaýyş işleri alınıp barylýar. Habarçylarymyzyň birine bu wakanyň şaýady bilen gürleşmek başartdy. Onuň sözlerine görä helakçylykdan soň ýol bomba hüjüminiň bolan ýerine meňdeýärdi. Hemme ýerde adamlaryň jesetleriniň bölekleri we KAMAZyň galyndylaryny görse bolýardy. Beýleki ulagdan harby gullukçylar ylgap geldiler. Ýöne hemmeleriň şok ýagdaýda dygyny görüp bolýardy. Harby serkerdeler wakanyň bolan ýerini gawamagy buýurup başladylar. Hemme ýerde gan bardy. Goloýda tiz kömek merkezi bar we şol ýerden gysga wagtda bir näçe ulag geldi. Takminan 20 minut geçen soň ýangyn söndürüji ulaglar gelip asfaltdaky ganlary ýuwup başladylar diýip wakanyň şaýady gurrun berdi. Habarçylarymyzyň we çeşmelerimiziň maglumatlaryna görä helakçylyk Bekrebe şaýolunyň Görogly köçesi bilen kesişýän ýerinden ortaça 1 kilometr uzaklykda boldy. Ölenleriň jesetleri gyssagly ekidildi. Çeşmelerimiziň biriniň sözlerine görä merhumlaryň jesetleriniň köpüsi tanalmaz ýaly bolupdyr. Şonuň üçin jesetleri ýapyk tabutlarda garyndaşlaryna gowşurmak we olary açmazdan jaýlamak kararyna gelindi diýip çeşmämiz bellidi. Adatlyň köp sanly adam helakçylygyna getiren uly ýol hadisasy barada goşmaça maglumat almak üçin Goranmak we Içeri işler ministrlikleri bilen ýygyderli habarlaşmak synanşyklary hiç ýyly netije bermedi. Adatlyk 6 harby gullukçynyň jesediniň 18-nji iýul gijesinde Mary welaýatyndan Lewawa getirilip hosarlaryna gowşurlandygyny 20-nji iýulda habar berdi. Şol sebäpli we merhumlaryň hosarlaryna tabutlary açmaga ruhsat berilmeýändigi sebäpli Lewapdaky çeşmelerimiz Aşgabatyň goloýunda bolup geçen ýol helakçylygynyň resmi düşündürüşine şüphe bildiripdiler. Ýöne Aşgabatdaky habarçylarymyz Aşgabatdan Lewap welaýatyna barýan ýoluň Mary welaýatynyň çäginden geçýändigini bellediler. Mundan başga da çeşmelerimizin sözlerine görä merhumlaryň jesetlerini alyp barýan ulag kerweni ilki Marydaky harby bölüme barypdyr. Helakçylykda ölenleriň 10 çemesi Marydandy. Şeýle-de mundan odal adatlyň çeşmeleri ölenleriň sanynyň 18 adama barabardygyny habar berdiler. Olaryň arasynda ofitserler hem bar.